Aşgabatyň günorta gündöwür bölегindäki etrapçanyň 30 çemeti ýaşaýyş jaýlaryna barýan agyz suwy çaktan aşy chlorly, ony içip bolmaýar diýip yerli ýaşaýjylar Azatlyk radiosyna habar berdiler. Gije gündüz çal reňkli suw gelýär. Soň adamlar ony gabat alyp buğurdyp chlorny azaltmagy, reňkiniň açylmagyna suwuň öz reňkine gelmegine garaşýarlar. Şonda da içmäge çekinýärler diýip Aşgabatly söhbetdeşlerimiziň biri gurrun berdi. Onuň sözlerine görä suwuň hili soňky 2 aýyň dowamında ütäpdir. Mundan öň Aşgabatyň Agdalan bölегinde ýaşaýyş jaýlary içi çägeli sary reňkli suw barýardy. Aşgabatyň ýaşaýjylary jaýlara berilýän suwuň agyz suwy hasaplanylýan bolsa da ony içmek belede dursun, onuň ýuwunmak üçin hem amatsyzlygyny belleýärler. Ýuwunanyňdan soňra adamlar satyn alýan agyz suw bilen öz endamlaryny ýuwýarlar. Sebäbi suwdan ýaňa erbet gijelik emele gelýär. Suwy satyn almagy mümkinçiligi bolmadyklar bolsa chlorly suwy gaýnadyp sowadýarlar we soň ulanýarlar diýip Aşgabatly söhbetdeşimiz aýtdy. Türkmen paýtagtynyň günorta gündöwür böleginiň suw biçinçiligini Aşgabat agyz suw edarasynyň garamagyndaky Aşgabatyň eteginde ýerleşýän Gäme owasyndaky karhanalar amalaşyrýar. Döwletiň garamagyndaky Aşgabat agyz suw edarasynda şäheriň günorta gündöwür böleginde suwuň hiliniň yaramazlygyndan özleriniň habarsyzdygyny aýtdylar. Azatlyk radiosy bilen telefon arkaly söhbetdeş bolan edaranyň wekili Agdalan ýagdaý barada laboratoriýa aýtmagy wada berdi. Şeýle de ol soňky wagtda Aşgabatyň suw biçinçiliginde hiç ütköşükliginiň giridilmändigini belledi. Näçe ýyl bäri şol bir suw, şol bir zawodlarda aratsylanyp geçirilşi diýip Aşgabat agyz suw guramasynyň wekili aýtdy.